Gündiz işläp daň görýäň bir adamlar keýfine nuşaba içip otyr. Agzyny açyp gezipbe hamana. Ýa keýfine zat iýip gezipbe. Eý musulman gowja etde gulak as. Hamana sen bir jowan oglan a sen ajygypdyň ýa suwsapdyň. Hon suwsap tebsiräpdiň. Işiňde ýa bazarda sen. Bir nefer görýäň bir zat iýip dur ýa içip dur. Ýagny men bu zatlara ähmiýet bermeýän diýip iýip içip dur-da oň harakatyndan belli-da. Şu zady şunda ýadyňa sal. Şuny ýadyňdan çykarma. Şuny ýadyňdan çykarma. O-da şi, şol adam gönenip iýip-içip duran ýanakdyr, aslan lezzet alýan däldir. Ýagny inşaallah şol adam allaman aýtsa ýöne allar. Allaman aýtsa şaýat saman iýse lezzet tapsyn, emma şu iýýän kebabyndan, nuşabasyndan, dugyndan lezzet tapýan däldir. Näme diýip? Şon şu iýýän gazasynyň gapdalynda nury Allah ýok, nury ilähi ýok gapdalynda. Ondan çürim nahar iýeňde eliň ine sen işek daşyny. Işek bolup el uzadaňda näme aýdýaň? Bismillah! Bismillah! Allaň adyny tutulýar, tä Allaň nury dökülsin şuň üstüne. Tä şuňa lezzet gelsin. Ruhany iman lezzeti gelsin. Emma ol ýalandan iýip içip kesip bärde. Şaýat syfal saman iýse lezzet tapsyn. Emma o iýen gazasynda lezzet ýokdur. Sen gowy düşüner ýaly aýtyp bereýin. Hamana agzyň arada-da, Hudaý etmesin, bisebili farz aýdýan, mysal aýdýan, hamana aýdýan, sen-de baryp şoň agzyny ökünip, agzyňda arada-ha, aý şu nuşabany ýa kebap iýeýin-le diýip iýseň, şo lähze ökünersiň, şaýatda gussaň dem pes berdi. Aryň, eý, nagat lezzeti ýokmuşdyk, nagat ýalandanmyşdyk, eý, biderekmişdik diýip, şon aslan oň nury ýokda. Hazreti Möwlana näme diýýär? Ah, wagtym az. Hazreti Möwlana näme diýýär? Guty asliýi beşer nury Hudast. Guty asliýi beşer nury Hudast. Asyl ynsanyň gazasynyň gapdalynda Allaň nury gerekdir. Gute, sen hyýal edme, nahar iýýäň, çaý içýäň, suw içýäň, sen keýp edip şoň menen enerjiýa alýaňmykan diýip, gapdalynda Allaň nury gerekdir. Gute asliýe beşer nury Hudast. Guty heýwany merura nasazast. Hazraty Mowlana aýdýar, Hudaý oňa jenneti firdews ata etsin. Emme heýwan ýanak bolup iýip durmak o adama gelşiksizdir diýipdir. Guty asliýi beşer nury Hudast, guty heýwany merura nasazast. Heýwan ýanak iýip-içip durmak, oň nuruny bilmesizlik adama gelşikli däldir diýip aýdýar. Ine, ol agzyny açypdyr, eý, keýp edip iýýär, içýär, keýpi dagy bolmaz oň. Läp öz ýüreginden bilýändir ol adam. Bir hamana içip dur, iýip dur, şu zept bolup durany şoňa eşitdir-de. Içiniň, damarynyň içindäki gürrüňimi aýt, ýa ahun diýer. Meň ýüregimiň etegindäki damaryň gürrüňini aýdyp dur, ahun diýer. Aslan lezzet almaýar-da. Şonuň gazasynda nury Allah ýok.